Gözlermen. Yugurdum metrek ilim göklüğmen bir söwer ýar gözlermen. Zan şehrine düştü talan kuwat bergen pir gözlermen. Ayrıldım enatadan. Gözüm guwunju watandan zan bermek asan hicrandan harit köp bazyr gözlermen. Mehmet Sapadır kardeşim. Molla matama sapaktaşım, Abdullah gelse baştaşım, Peygamber nazar gözlermen. Yüregimden ansapıgan, gözden aktı bloklap kan, sırdaş emes, pelek döwran gaçsam deyip mazar gözler. Soňda guwunjum meniň. Gelip men seriňde seniň, sayyat men awlap jeriniň fiýa ýylsyrmar gözlermen. Mawtym uluby kıyamat. Goýdy başyma şoh apat. Türkmen ilim. Ey adamlar, azat sil, güler gözlermen.